Tak mesela tak almaydı doğru hallet. Tak. Ne? Bir video mesela çektik o. Kısaca mesela şunu uğurlansın durup geçtik. Mesela ondan sonra kağıt oldu. Boş rahat taptım, tapmadım. Başka hiç kalmadı. Mesela video çekmeye geliyor. Ne? Tağdan mesela 3. videodan çekip atıyoruz. Geçen gün mesela ne ettik? Taş ne etmek sonra kısaca uğurlanan odur opçu kiber offensive kurt şu an mesaflar yet hayfı uğurlamak yani offensive kurt tabası. Ne? Berde de mesela bu videoda da diyelim ilkler kompüterimizi offensive kurt öğrenecek. Mesela şu an tayinleme kağıdı mesela kurulama programlarımız var. Kurulama gerekli aklımız var. Gerekli operasyon sistemlerimiz var. Ekmel işlemimiz var. Şuralarında mesela yavaş başlamalı. Ne? Bu videoda gelelim hemen dedi. Tak allık şey dedim nasıl? Tak F11'e de bakayım. Mesela zaten virtuallaştırma yani dashboardlarda zaten virtualization ya da container programları o. İçine mi bunu yap mesela? Yani esas mesela berde şu an videoda mesela virtuallaştırma yapacağım. Ne? Virtuallaştırma kısaca ne? Mesela geleli diğer mesela hop buraya ne yaptık? Nereden ne? Tak ne? Tak. Diğer mesela ne idarelerde hakları ne olacağına geri oturacak. Yani umman aydamızda bunu opsiyon önünde öğrenmek biz öğrenmek için virtuallaştırma ne peydalık bilet mesela şundan başlayalım. Ne diğer mesela bizim bir kompüterimiz var. Şöyle o çık bilmem neyden tazel ida da ularda için birazcık şey değil fitness. Ne? Gelip bizim bir kompüterimiz var. Yine o çekmeyeceğim. Yine o çekilmedi. Tazel. Diğer mesela gelip bizim bir kompüterimiz var. Ne? Bizim kompüterimizde de neymiş lazım mesela Windows. Tak diyelim Windows. Mesela ne? Diğer mesela bizde 3 tane kompüter var. 3 tane kompüter. Bir yerine mesela tuşlayda koyuyor. Yeni bir kompüter var. Mesela yeni bir kompüter var. Diğer mesela bizde 3 tane kompüter var. Mesela bir daha da öğrenmek için tabii kompüter mesela server hükmünde kompüter mesela launch client hükmünde arada da bizim mesela dağımız var. Bir yerine bağlaştır oynayaz. Bir yerine mesela dövüştür, bir kıstırıp bulaştır oynayaz. Ya bir yerine bir daha ihtiyaç oluyor. Mesela şu 3 kompüterin bir ölçüyor. Ya işlemen hali ya. Bir yanlış ihtiyaç bir daha da düzeltmeli oluyor. Düzeltip bilmeye sonra ne? Şun yerlerde ne? Birincide bizde 3 tane kompüter var. 3 tane kompüterim yani çok küçük mümkün ne? Birinciden 3 tane kompüter var. Otomatik. Üçüncüden mesela näleyin birazcık effort ya zahmet ya kıyınçılığın köp ne? Diğer mesela 3 tane kompüter tap şon üstüne işler. Olan bir yerine mesela maşinka çıktı ya problem çıktı ya işlemen varsa onun için ayrı problemini çek oturmaktan mesela biz virtuallaştırma olan hak peyda olur. Yani virtuallaştırma ne? Gelip mesela biz burada öğrenmek için mesela 3 tane kompüter öğrettik. 3 tane kompüter önümüzden çıkarıp alana. Ne? Şon yaptığında ne yaptık böyle? Ne? Virtuallaştırma diyen teknolojiye geliştirdi. Tak gelip bizim edilen kompüterimiz var. İşte kompüterimiz var. Ne? Bizde mesela 3 tane kompüter var. Öğrenmek için bir yerine mesela Linux oturuyor, bir yerine Windows oturuyor, bir yerine diğer Mac OS oturuyor. 3 tane kompüter var. 3 köşk bir yerine Linux oturmalı, bir yerine Windows, bir yerine de Mac OS oturmalı. 3 tane ayrı kompüter alanımızdan bir de o kompüterimiz var. İçin nasıl mesela Windows'un da işlepti. İşte ayarlayın. Windows'un da işlepti. Ne? Biz ne yapacağız? Hiyali adaydı. Mesela kompüterimizin içine yine de kompüter çıpladı öğreteceğiz. 3 tane kompüter çıpladı. Ne? Mesela öz kompüterimizi işlepti. Hepsinin içine de mesela bunun içine Windows'u, bunun içine Linux'u, bunun içine de Mac OS'u ne yapıyorlar? Mesela 3 tane hiyal kompüter çıpladı üstünde işlep başlayır. Şular bir bilen satıp birbirine bulaştırıp ya birbirinin üstünde işlep başlayır. Mesela berde mesela diyelim birinin üstünde problem çıktı işlemen hali biz tezden mesela edip şunu alıp hiyal adayda kompüter ödülüyor. Bizim asıl kompüterimiz adı tiyatayda işlep tutmalı. Ne virtuallaştırma da şunu alıp peyda var. Ne bulay öğrenmek için dedik. Virtuallaştırma. Hazır mesela diye Linux kullanır, Mac OS kullanır, onu alıp adaylarda ne yapacak gel ya Windows'un 7'ini kullanır, 7'de koyulur doğru. Windows 10 kullanır, kabirlerde Windows 11 kullanır. Şunu alıp ne yapacak? Her gerek mesela operasyon sistemi yüklüş gerek var. Tədələ oturacak operasyon sistemi. Şunu alıp kıyınçılıkla olan için mesela biz virtuallaştırma kullanır. Bir kompüterin içine hiyali adayda nəsdən 3-4 tane kompüter istəyə görə dörədiliyət. İçində dislenip yağdayla operasyon sistemi qurunabiliyyət ya yıkıp bir şey tapar diyor. Ölmüş onu ediliyət. Virtuallaştırma bir de çok peyda etmeli. Ne?
Bulup bir de öğrenmek için virtuallaştırma näle peýda etýär. Şonu ne? Ondan başga edaralarda da virtuallaştırma bolýar. Näle bolýar edaralarda? Diýeli, ullukan bu kompýuter we serwer kodunu götürün. Diýeli, bir de näme bir serwer bolmak üçin. Giňişden teknik ýer oturjakka içinde diýeli näme bolup bilýär. Meselem faýllary, papkalary saklayan bir merkezi ýagdaýda serwer. Ondan soň programistler ýazan kodunu saklayan, işledýän şonu aýratyn bir serwer. Ondan başga şuýda hemme zatlar meselem merkezi ýagdaýda gözükçülük etip durýar. Ýani birinji videoda geçdik kameralar aparatlar urnaýak istifade etdirdik bir gözükçülük etýärdik. Şu an gözükçülük etmek üçin ýene bir serwer. Diýjek bolýan bir de 3 tane serwer. Ondan başga bir serwerin içine hemmesini gurnak bolýar. Onu ýaladymyzda näle bolýar? Meselem birinjiden management cost dip bir zat bar, meselem IT ýa kompýuter urunu. Näme etýär? Bir meselem hemme zat bir ýerde kaşa bolup ýatsa, şol meselem baryp bir üstüne işlemek, düzeltmek ýa täze bir zat boşmaly bolsa ýa işlemeýän zat düzeltjek bolsa kyn düşýär. Ýa bulaşyp ýaty kaşa ýerde näme bolup ýaranmaly? Bulanmyjak. Meselem ümmet zat gözüňe götürüp bir komut bar, öňki edil öýtýänmesine bir komutumuz bar. İçinde diýeli ýatylýan jaýym şu taýda, kukne da şu taýda, baňa da şu taýda, nälepden işek ýerim şu taýda, telewizor ojak ýerim şu taýda. Hemme zat bir-birine kaşa bolup durýar. Meselem şol komutda sen normal işläpin bilen höwes bolarmy? Ýok, arkaý meselem normal işläpin. Ondan näme bolýar? Bir komut ullukan jaýyň içinde hemme zat akan planet birje komut goýandan, meselem şu jaýy hyýal ýagdaýda ýene ölçünde komutlar ölmek arasda gowuşýar. Meselem ýatjak komutun aýry, işek komutun aýry, baňam aýry, nälepden başga da telewizor ojak, oturuşak adetjek komutun aýry bolsa meselem özüň üçin dobny bolýar. Meselem şu komuta giyip işläpin gelýär, şu jaýyň üçin gaty rahat özüne çekýär. Hemme zat bir-biriniň içine kaşa bolup ýatýar. Edil şonu ýaly kompýuterde serwerda da şol bolýar. Kaşa bolup ýatsa, meselem hiç kim bar komutdan işläti ýa düzeltişi geçirip gelmeýär, tämizleşdirip täze boşalt gelmeýär. Şoň üçin meselem edarada näme etýär? Gelip edilýän kredit hemme zat meselem ýanky faýllar, papkalar saklayan serwer bolmaly, programistler ýani programmasyny işletdirýän serwer bolmaly, gyzyn maglumatlar saklayan serwer bolmaly, gözükçülük etmek üçin ýene bir serwer bolmaly, gadyk goýançda. Gözükçülük etmek üçin ýene bir serwer bolmaly. Hersine birinjiden aýratyn serwer barmak bir açyklamadyrak düşýär. İkinciden meselem hemmesini bir serwerda birleşdirmem ýa-da kaşa bolup ýatdy. Olam bir de meselem kynrak düşýär. Şol üçin meselem şular ýaly edaralarda zatlarda virtuallaşma şonu ýa peýda etýär. Meselem virtual kompýuter serwerle döretýän serwer çykma. Şol üçin meselem hersine özüne degişli bolan näle diýen programmany ýa-da degişli bolan zat gurnak goýýan. Şol meselem edaralarda virtuallaşdyrma näme üçin bolýar? Ana şol. Meselem bir serweri hyýal ýagdaýlarda bölüklere bölüp, hyýal ýagdaýda serwer çykma döretmäge peýda etýär. Olam näme üçin ýa-da hemme zat arasda bolup durýar. Ondan başga dolanýan ýerler bolup bilýär. Ýani men prosta meseleni getirdim. Ýani bärler bile pakka gylyklar tekçe. Şu wagtça bir de meselem näme üçin virtuallaşdyrma öz kompýuterymyzda gurnaýat, öz kompýuterymyzda virtual kompýuter çyklar öýrederiz. Şoň üçin de meselem gerek bolan operasiýon sistemleri gurnaýat. Ondan başga öz kompýuterymyzda Euronotika virtuallaşdyrma ýene peýda bar, snapshotlar da bilýär. Snapshotlar näme? Pratik horrak temalarda viruslar zatlar analiz edemiz de diýelim. Gelip biz meselem şu kompýuterde virus analiz edip otyrys. Virusun näme edip bilýär? Meselem kompýuter opşdy ýünden öçür bilýär. Kompýuter işleme diýär edilýär. Kompýuter işleme diýär edilýär. Kompýuter işleme diýär eden ýagdaýynda näme biz asl öz kompýuterimizde virus test edip otyrys. Birinciden öz kompýuterime bir katlaýyp meselem virus goýdum bolýar. İkinciden birden virus kompýuterimize öçürýän ýagdaýynda hemme maglumatlaryny gitýär. Ýa-ni diýişmeýär, kompýuter işlemäli. Şonu ýalatdan öňüne geçmek üçin virtual kompýuter döretýär. Etjek hemme bidir. Gelip virtual kompýuterimiň virus test edip hemme da edip bulaşdyrdyk. Snapshot'unu alyp goýýar. Hemme da edip snapshot'unu alyp goýýar. Snapshot diýen zat näme? Şu virtual kompýuterim şu wagt statusy. Status yazılmadı. Status diýilýän näme ýagdaý? Şu wagt kompýuteriň içine meselem plan programmy gurnaýapsyň.
plan dokument koyupdun, plan hili işletdin. Şo wagtyn edil kompüter özüňizde mesela Windows kompüterimi ýadyna tutlar. Indi kerek mesela birden şu kompüter virus bulaşdyrdy ya özüňe bir zat etdi, bir zat aýyrdyk, udaýly etdik, ýalňyşdyk. Mesela men kuştaýda ýaktykan statusynda ýygyna gaýtyryp getirip bilýär. Şonu ýa snapshot alman peýda we virtuallaşdyrma ýa-da öyle öwrenmek üçin gaty peýda. Indi gelip näme diýili virtuallaşdyrma ýa-da tak onun üçin gelýär. Virtuallaşdyrma üçin mesela Windows'un, Linux'un, macOS'un hemmesine edip bolýar. Onun üçin mesela näme esasyny bolýan 3 tane programmamyz bar. Men bolýan näme VirtualBox. Siz mesela gelip VMware bilersiniz, VMware muht versiýasy bar, ýani VMware muht versiýasyna käbir funksiýalar mesela ýa-da snapshot alma diye hiyal ýagdaýda serverlaryny mesela arabaňyş projekt bolsan hiyal ýagdaýda torlady döretmek diye hepsini IP'sini vermek diye. Şoň men statly VMware'ın mesela muht ýagdaýyna berilýänine mesela ýok, tölew ýagdaýyna. Ondan başga mesela Windows kompüterlerini ýaly üçin Hyper-V bar. Olam bilemap UI zat ma gowda onçy kullanmam. Şoň üçin mesela ma biraz bloşurak geldi ýa-da araç käbir ýerlerine mesela server ýoş işleýär virtual kompüterin şol ýaly problemalar bar. Şoň üçin mesela min arasda variant, ýani muht ýagdaýda berilýän VirtualBox. Ne? Gelýär VirtualBox'y tak şol ýagdaýyny muhty VirtualBox. Gelip VirtualBox ýa-da afsan saýtyna girip alýar, afsan saýtdan näme üçin alýar? Biz Offense Security geçer. Näme üçin afsan saýtyndan almaly. Ne? Gelip tak getting start download'a basýar. Ne? Bärde mesela näme Windows ulanýarmasam, Windows, macOS ulanýarmasam, macOS, Linux ulanýarmasam, Linux. O taýlarna düşünür oturjak. Ondan başga mesela VirtualBox'un mesela extension pack'i var. Extension pack'an bir de gerek. Extension pack näme etdi? Mesela biz häzir mesela virusla analiz bolsun ýa bad USB ile bad USB bolmaly. Hop. Indi reklama ýazar edilip. Mesela şular flash gadatlar mesela burnak başlanýarda mesela şunu video işlemeli mesela virtual kompüterlerde etmek, virtual hiyal ýagdaýda kompüterlerde etmek arasda bolýar kompüterimizde asl ulanýan kompüterimizde ýan etmeli. Onun üçin mesela flash soktuk USB'ni tapdyk kompüterimizde şola mesela virtual kompüterin içine işletdirsin diýsek, ýa şoň meňe şu köşük bir funksiýalardan peýdalanjak bolsa, bir extension pack gerek. Bilemok 7.1.6 diye onu ölçüne gelýär, bolmagy mümkin. Ýani gelip şu tap accept'dan download bolsa, extension pack'ın sketchup bolar. Ne? Gelip menki Linux ulanýan, onçy Linux'un üçinde gelýär, Windows ulanýan, Windows'a basdyk. Şöyle yapıp mesela sketchup bolar. Meni öňetdim mesela. Onun üçin maňa gerekli. Eni siz etmelisiniz. Mesela şu videoyu gören bolsaňyz gelýär, VirtualBox'y kompüteriň haýta operasiýon sistemi ulanýan bolsa, sketchup diýär. Ondan başga gelip biz mesela ilk bilen Windows ulanýan bolsa, Linux gerek. Sebäbi hem Linux öwrenmeli, hem Windows öwrenmeli. Gelecekte belki macOS öwrenmeli, sebäbi ýa-da malware development, virus analizi datdyk, ýa virus näme öyle. Şu zatları öwrenmek üçin mesela bir de Mac gerek bolýar. Sebäbi karşı tarapda adamlar ýazylan virus mesela Mac üçin öwrenmeli. Mesela şolan üçin analiz etmek üçin ýa düzmek üçin Mac'e gerek bolýar. Ne? Tak ne? Gelip mesela şolar ýaly iş üçin bir de başga da operasiýon sistemleri gerek bolýar. Onun üçin näme Windows ulanýarmasam bir de bir Linux gerek. Linux'a mesela YouTube'da ýa eýlede mesela Kali Linux diye, Parrot Linux diye olar ýaly nälikde fantastik adatlar olanlar. Nälikde olan mesela peýdal tarapy bar, siziň ulanjak programmalaryň zatlaryny taýýar ýagdaýda gelýär. Indi bize mesela olar ýaly köp berilýän programma bize gerek. Esas ýagdaýda häzir mesela bu kursda bolsun, opus ýagdaýda, Offense Security bolsun, esas ulanjak programmalar belli, 5-6 tane esas programmalar bar. Şonu biz islenik ýagdaýda Linux'da, islenik ýagdaýda Windows'da bolsun, gurnap etip bolýar. Esas mesela meşgulýän mesela ýalan urun diýelim, nälikde programistler nälikde belki Offense Security'dan ýa kiberhukukdan mesela gyzyklanýarlar bolsun, ýa ýanaşlanýan köpsünde şeýler pikir bolýar kellelerine. Şulurdan işlejek bolan ýa şulurdan bir zat etjek bolsa, hökmen Linux ulanmaly bir zat bar. Indi 2022 Windows 11 zat çykyşdyrdy, adetde käbir funksiýalar mesela hem paşdy Linux'da edibiljek, hem de Windows'da edibilýän WSL urnaşyňyz
ya gerekli programlar Windows oynarsın tapadı yok Linux'ların Windows'ların macOS'ların offense security olsun kiberhoaxluk olsun hemmesinin her oradan mesela işlerli ama yani programist olsa ya offense security olsa Linux'ların ya standart ödümüze koymak gerekli. Yani bir de onda da mesela Linux'un en işleyen godaylamak için bir de bir Linux gerek. Mesela biz berden näme yani Kali Linux'daki zatlaryň hemmesinde ulananda berilen programlar. Şoň için mesela ulanmayan programlarymyz bir derek kompýuter mesela RAM-ny bolsun, CPU-syny bolsun, ýitdirýär prosesoryny. Bize gerek galat bir derek bizim kompýuterimizde agram salýar. Onun için en ýeňil mesela 700 MB görünme Debian stanowkadyr. Gerekli hemme programlaryny bir-birden elden ulanakdyr. Bir-birden hemme programlaryny hem de esasen 5 programma var. Şoň hemmesini bir-birden elimizde gurnar. Ondan sonra mesela şu Debian üstünde işler. Şoň üçin mesela gelýär Debian ortaga gider. Tak açylan qara. Tak. Esasy ekrany mesela download diýip çykdy, basaýly. Tak Debian community people. Oui, başla. Fer 632 MB görünme. Şu gelsin net install men sketchatim indi kırada mesela tayyar olun mesela ilk barın VirtualBox sketchadim Windows'un olsun Linux'un olsun ya macOS'ların olsun hayfı olsa şon qurna ön bağlı hasoy yani berdin täze versiyasını arkansın mesela size hafta download bile bize gorkojak funksiyonumuz mesela sizin köne versiyonda yok boldy. Ne? Ondan başka extension tag'i sketchadim onun gorkadar ondan başka Debian'dan ofladım. Debian'a maqal gelýär, Debian orga gelýär, esas ekrana ýerden download bolsan göz geçerdi. Yani o buluş ele giyip görmeli. Ondan başka bize näme? Ýa-ni bir ýerde virusdur, ya bir ýerde gurnar. Biz mesela Windows gerek bolsa, öz Windows'umdan ulanmalar mesela ulanmalyk maksat berilýär. Mesela virtualny kompýuteryň içinde ýene bir özüňiz aýratyn bir Windows kurmasak, hemme çekişler şon näsip arasda olýar diýen. Onun üçin gelýär Windows'un özüne sketchatdy. Ona bilýän kopýamy. Tak, Windows ISO download diýen Windows 17 monmiýerden tapady ýok. XM etjegişimiz. Etjegişimizde biziň etjegişimizde şu wagtça ýaraýar. Onun üçin mesela 17 monmiýerden tapady ýok. Özüňizde monmiýer ýa olmagy hafoy taýýar. Indi gelýän berden mesela saýlaşdyrýan Windows 10 mesela monitor edişini gerek galetýän tak. Yetimi berden mesela men istediğini saylayan download asyan bunu ýanska çap bolýar. Hemme da time bolýar şu taýda elimizde mesela insana 4 sanyk zat bolýar. VirtualBox'un öňünde extension tag'i Debian bolýar, Windows 10 bolýar. Indi köde mesela kurutçy mesela şu zatla gerek. Ýoş-ýoşdan gurnak başlar. Ýa-ni işim ýaly Windows'a öwrenýärdik. Onam içine ýer oturmak bize esasy gerek ýerler bolýar. Şonu öwrenýär gerek ýerler diýmizde näle. Mesela registerler bolup bilýär Windows'da. Registerler näle işler? Offense security, virusdan malware bolupdy. Registerlaryň işlemeli bolýar. Ýa malware analiz edende sistema giren virus näme tipdir ýa näle diýen. Şonu men registerda bahalar ýetke tutdum. Şonu görmek üçin mesela registering näme diýen, registering kompýuterdäki näme diýen bilmek Windows şol gerek. Diýeli group policy bolup bilýär, local security policy bolup bilýär. Onu ýa-da Qypýaç kiçiräk Active Directory onun üstüne iş geçirer. Ondan başka Linux sistemini işleýär, o sistemini öwrenmek bize has gerek. Ondan sonra şey sistemini qypýaça öwrenip, edil içine çumuluş öwrenmek. Ondan sonra mesela ýoşut programlama açyp başlar. Programlama geçer. Umumyň programma näme işleýär? Programlama ýa-da ama işte Python'ı JavaScript'te hatta ýazyp oturmak sistema programmasyny ýazar. Ýa-ni içime C bolar, Go bolar, şonu ýaşdyrlar. Mesela sistema programmalar. Sistemada etjegişim näle etýär? Mesela ýa-ni Windows sistema programmalaryň bilen diýen getirilir. Şonu ýazar. Olar üçin nämelik bilen öz kompýuterimiz taýin etmeli, gurnak goýmaly bolýar. Şoň üçin şu gerekli zatdan gurnaşdyryp goýmaly, indi sketchat goýup taýin dursun sizin ýerinizde, indi taýinjak gurnak başlar ýaly. Ýani wagtynda bir videoda hemme dadyny gurnaşdyryp gider. Ondan sonra mesela ýene 6-7 videosy sistema diýişli bir zatlar eder. Ondan sonra ýoş-ýoş mesela 10-njy videoda, 11-nji videoda ýa programlama açyp başlar. Şol ýaly. Ne? Man şu video qypýaça şul kan uzak wagt atyp durmadym. Qypýaça virtuallaşdyrma näme onu düşünüp, näme üçin ulanýar onu düşünüp
Ondan soň şu zatlar özüňiz geçärdin, indiki taýin bolsun. Indiki hepde meselem başardığımdan her hepde dowamly video goýma çalışar. Her problem olar, ýani her meseleler çykmasa dowamly ýa-da her hepde meselem täze video goýup durar. Şonda meselem siz maňa bir zatlar ödersiňiz, meselem gelersiňiz, ýa-ni açyk gruppa siz maňa bir zatlar ödersiňiz, men size bir zatlar ödersiň, şey bir-birine bir zatlar öderip, opşy meselem nälik diýin. Şu sferany imенно offense security tarapyny meselem şulary meselem gitdikçe kämilleşdirer. Täze hünärmenler taýlar, özüňiz taýlanar, bir zatlar öwrener, bir zatlar alar, bir zatlar berer. Maksat şol.